Oba häkimiýetleri hasyl ýygnalan bugdaý meýdanlarynda galan samanyň ýakylmagyny talap edýär. Şu günler Türkmenistanda orak möwsümi dowam edýär. Mar welaýatynyň mar etrabynyň Peşanaly obasynda ýerli häkimiýetleri hasyl ýygnalandan soň bugdaý meýdanlarynda galan samanyň ýakylmagyny talap edýär. Daýhanlar yzda galan samanyň mallar üçin ot-iým bolýandygyny aýdyp hasyl ýygnalan bugdaý meýdanlarynyň ýakylmagyna garşy çykýar. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä daýhanlara samany ýygnamak üçin 3 gün möhlet berilýär. 3 günden soňra talaba laýyklykda galla meýdanlaryna samanlar otlanylýar. Ýöne ýerli daýhanlar hasyl ýygnalan galla meýdanlarynyň ýakylmagyny razy däl. Sebäbi olaryň sözlerine görä saman mallar üçin ot-iým bolýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýaňy ýakyna birnäçe Peşanaly ýaşaýjy oba geňeşligine baryp samanlaryň ýakylmagyna garşylyk beýan etdiler. Daýhanlar bilen oba geňeşliginiň wekilleriniň arasynda bolan gurrundaşlyk barada Adatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Ýaňy bir bugdaý ýygnalandan soň mallarymyzy eňgeride bakyp olary ot ýydyryp başlapdyk. Ýaňy bir mallarymyz enni iýimden kösenmez diýip begenliksiz bolsa galan samany otlaýarsyňyz diýip bir daýhan oba geňeşligine ýerli häkimiýetleriň öňünden çykyşyny aýtdy. Galy bersede daýhanlar hasyl ýygnalan meýdanlarda mal otlatmagyň ýer üçin peýdalydygyny aýdýarlar. Ýöne oba häkimiýetleri saman meýdanlaryna ele salynan mallaryň eýelerine jerime ýazmak haýbatyny açýarlar. Öňkü döwürlerde her ýyl bugdaý we paxta hasyllary ýygnalandan soňra ekrançylyk ýerlerine adamlar mallaryny bakardy. Gaýtam şol döwürler hasyl bol bolardy. Inni bolsa hasyl ýygnalandan soňra desine ýakýarsyňyz. Bu näme aňladýar, biz onu bilmeýäris diýip daýhan oba geňeşligine söz sözledi. Oba geňeşliginiň wekilleri samany ýakmak talabynyň häkimlikden ujalýanyny aýdýarlar. Prezidentiň buyrugy şeýle: bugdaý hasyl ýygnalandan soň ýzyny ýangyn döremez ýaly otlamak barada buyruk berdi diýip bir oba geňeşliginiň işgäri daýhanlara gurrun berdi. Ýöne biz hem düşünýäris, ýangyn döremezligi üçin ýakýarys, ýakyp ýangyn döredýäris diýip oba resmisi pikir ýöretdi. Ýöne buyruk şeýle: alaşsyz ýerine ýetirmeli diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä daýhanlar heni samany ýakylmadyk bugdaý meýdanlaryna garanky gatlyşýança saman çöpleýär. Olar samany gyş günlerinde mallara iýim hökmüni bermegi meýilleşdirýänliklerini aýdýar. Egerde samany ýygnap ýetişmesek gyşda mallar aç galar. Gyşda saman beräýmesek bu ýyl otuň ýagdaýy gaty kynnyp bir daýhan habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2-nji ýylyna oba hojalyk resmiýetleri bilen geçiren ýygnagyna obalarda ekin meýdanlaryna hemde köpçülik ýerlerini ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň berjaý edilişini berk gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Prezidentiň bu talaby görnüşinden oba häkimiýetleriniň saman ýakmak çäreleri bilen jogap tapdy. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habar bermegine görä ýerli häkimiýetleriň bugdaý meýdanlaryna saman ýakmak işleri Lewat welaýatynyň käbir etraplaryna hem ýerine ýetirilýär. Dowam edýän orak möwsümine ahal mar we Lewat welaýatlaryna 4-nji ýylyna, Balkan we Daşawdy welaýatlaryna 11-nji ýylyna resmi taýdan badalga berildi. Bu ýyl Türkmenistan 690 000 hektar galla meýdanyndan 1 400 000 tonna bugdaý hasylyny ýygnamagy planlaşdyrýar.